Salam aleýkum! Hemmämiziň bilşimiz ýaly, Türkmenistanda matam günleri dowam edýär. Eýsem matam güni yglan etmäge bütin Türkmenistany ýasa bogup agladan zat nämekä? Türkmenistana daşardan habar beriş serişdelerine seredeňde, gül-gülzarlyga bürenen bagtyýarlyk, berkararlyk döwründe Arkadagly Arkadagyň zamanasynda duýdansyz matam sözüni eşitmegiň özi haýran galdyrýan giň zat. Türkmenistanyň halkyny agladan matamyň sebäpkäri Türkmenistanyň ozalky prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň ejesi, häzirki prezidentiň Serdar Berdimuhamedowyň enesi Ogulabat Berdimuhamedowanyň ýogalmagy bolup dur. Dünýä ýüzi Covid 19 pandemiýa gaplanyp, ýollaryň ýapyk döwri, Ýewropada aradan çykan kakasy Mälikguly Berdimuhamedowyň jesedini ýörite samolýotda Türkmenistana getirdip, mukaddes Türkmenistan topragymyza jaýlady we matam güni yglan etdi. Eýsem prezidentiň kakasy, ejesi adam-da? Beýleki watandaşlar ýa-da halk ol topara girenokmy? Berdimuhamedowlar ýyllardyr halka zulum etýäler. Adamlaryň üstünden gülýäler. Watandaşlaryň dirisini-de sylanoklar, ölüsini-de sylanoklar. Belki unudansyňyz, ýatladaýyn. Berdimuhamedowlar, sizler näme üçin Türkiýedäki ýer titremesinde ýaşamyny ýitiren Ruslan, Nazar, Aýmyrat üç sany studentimiziň ýogalanyny habarlarda aýtdyrmadyňyz? Näme üçin siz pandemiýa wagtynda Covid 19 keselinden ýüzlerce, belki-de müňlerce adam ýaşamyny ýitirenlerini habarlarda aýtmadyňyz we aýtdyrmadyňyz? Sen Gurbanguly Berdimuhamedow, halk öz arasynda, tiktoklarda, youtublarda, instagramlarda öz ýaralaryny saryp, bir-birine yzy ýarasyn, iman baýlygy bersin diýip göwünlik berip ýuwaşja, sessizje märekeleri berende sen Gurbanguly Berdimuhamedow öz halkyňy äsgermän, hatda üstünden gülüp, Ýaponiýanyň aradan çykan premýer-ministri Sinze Abe adyna hudaýoly berdiň. Diýmek sen Türkmenistan watandaşlarynyň ýat ýurtlarda galan ýakynlarynyň jesetlerini getirmäge, merhum bolan watandaşlaryň adyna sadakalar bermäge ýa-da matam güni yglan etmäge mynasyp göreňok-da, halk seniň kakaňy, ejeňi adam mertebesine goýup sylamasynamy garaşýaň? Kakoý priwet, takoý otwet. Gurbanguly Berdimuhamedow, sen halky mahluk ýerine goýýaň we gaty ýalňyşýaň. Seniň ýalňyş alyp barýan syýasatyňdan müňlerçe adam ene-atalaryny, doganlaryny we ýakyn hossarlaryny ýitirdiler. Aýralyk hasratyny çekip, dökülen gözýaşlary seniň ýakaňy tutjakdyr. Bu dünýä hesaply dünýädir. Jogabyny hökman berjekdir. Isle Tatara, isle Katara gaç, hak ýerini tapjakdyr. Azat pikir erkinlige ýoldur.